750 3750 Ha, mana da jerime töledin ona. töletdi o berda. Bäh şo 20 000 dolar berip kösönüp beren zadyň 3750 mana da bitaýdaýdy onuň, he. Ejen. Onu geçdim men ýöne prosama agyr degen ýeri. Bardym men o puly sen özüň için berdiň diýip tutda. Şoňa klient etdim da men ora. Ha. Özüň gitmeliň diýäm türme. Olay ejen mana sken baryp durup ýa bir zawodyň içine bir girip bir salyarka ogurlamak, benzin ogurlamak, ejen gazok da ogurlamak, fosfor ogurlamak. Yo men haýran galýan zadym bilet. Nihuýasy be şonça 20 000 dolar alyp soňundan adymy Ya ýöne meni gorkuyorlar. adym merengden göýberişine haýran galýan şu wagt men aýdýanda Men, o adymy men şolar ýalak bilet gorkunç şollukmy ka? talip baz şol kiňi de şu wagt moda bolupdy. Nura anana. Da. Näpdiň? Şol ikisini dadım etdi. Dadım getirip bilýän diýsen getipdiler. Oňski men aýtdym ha, goni ol anarky oňski sıçyk goýberdi. Yo bir wagtlar ol awtobusymyz adymy men özüm bilýänmi allardy. 23 000 dolarlyk zady 1000 dolara satyp özüm san bolup gezip ýören nurlum gödegmi elýär-de şu wagt bolan bähtiýän adym berseň bular ýaly işleň bitiriljek döwrüne gelen öýdüp gelen oklar. Hemme ýerde Nura. Ol bu sana kän adam haýyş edýändir, jaň edýärlermi sana haýyş edýärlermi adamlar ýa-da oklarmy? Etmezlermi? Etýärler. Şo diýen no. Hem aýagy üstünde bu wagt prokuratura algana. 3750-ni kadyet çykardy. Kavyet çıkardı. O näme 3 ay bäre şu Tomsa diýdiň-de 3 ay bäre kadyet hem çykaranok, maşynyňam berenok. Hiç maşynyňam berenak gurulşanagam. Ha. Nereden agam? Menem garaşdym indi çözülüp howaşyndy çözülür. Berde näme? Ýa-ki bular öz arasynda häkimlik bilen polisiýa, milisiýa hemmesi bir adam da dursun sakladyp goý diýse maňa jerimede suwda uratman gezişip görler da. Häkimlik da şu şäher häkimlikmi etrapmy? Niyaz Petrova. Niýat Petrov, ha. Aýo. Haýran men şu wagtlar da kenlerine bular ýalak eden etdiligi göz görtüle sen ullokanan surat noktasına göreýin. Ullokan tehnikany edarada saklap turup barlyk zat gelen o bu näme üçin dur bu taýda? O näme bu? Onu tugulum. Onu men wara Türkmenistanyň içindäki baş prokurordan olarak işler edýän ekenim de oturan ýerimden. Görýäň sen tehnikan bolmasa hökümetiň edarasynda dur. Bir göze ile batara. Sana. Ben göreyim. Pavrushik da mı Pavrushik? O Pavrushik da. Pavrushik da adam sarsın. Öýüňe geçipsiň o, öýüň batay. Öýüm, öýüm gatda şu. Bak. Hudaýa şükür aldım da ejen kenleri o sen ora berdi. Bolýan zatlar görüp ejen. Prosto var ne возможно için barýan tutacak da halk indi düşünüp başlady o. Näme etmeli? Zat etmeli zatlar halk indi öz talabyna, özüň ejen adamdygyna indi düşünüp başlady onu. Yo doğrudur Seret. Sen üçin wara döwran ýutupdy gerek bir gün öňörti. Döwran. O döwrany men öňden tanyşyp gepleşip beren oglanym da tanýanna. O Aslam saçyny syrdyran Aslam bilenem videolary wa Türk Aşgabatda men ýerde bilemok. Tugulma wiza zadyny ýola goýup. Olar men bilemem. Olar näme boldy? Bir gün Karaçy döwrany nemetçik bolýarlar. Hop komitetiň işe pul aljak bolýarlar. Muny plany bilen algy bergiň mi diýip bilýärmi? Ona maýda men o taýda berdim diýe.
Onda da korkuly bazak bolýarlar, ýeşeňiz ki, jaňa diyara. Hemmäňe ine sen men korkýan ýerim ýok. Biraz nurana çykar diýär. Berem de olsa ýokary hawa prezidente hat ýazan diýdi bolen. Göräde o zıbırdı. Yitipde bardı o. Gönüm etdi dağım şondan sağa. Ya, olom biziň adymyzy berip daşadyk da. Ha. Men indi şondan nämetdim da huý pilotyň ýanynda barym. Onu ýöne döwran ýalançy, anlawçy eşeňim. Yalan çawa. Kidada media adamlary bileme döwrana men ananama alanam bolsa berdim diýip tutýar. Bilýärmi? Allap o nämedem o. Ýöne men diýje olýanym şondan men gözüm gördü da komitetde kaçyp giderdi. Ba. Yetti göni. Onuň döwranyny anlamadım. Maňa jaň edip. Bu nemedip beräý, gurlaşyp beräý diýip. Şu döwranyň özünden men bir zady haýyş etdim. Mene Polşadadym, özüm Türkdedi. Şo wagt bir haramzada bardy. Somsaçy bir haramzada bardy, Marly. Maksat Türkiýe diýip. Şo diýdim, Zaybaletde diýdim, eje waja ýetip diýdim, oturan ýerinden diýdim. Bir baryp diýdim, bir salam aýdyp gaýtsana şoňa diýdim da ol. Aga mesele däl, döwýän. Aga mesele däl, soňam pul bolmasa edip bilemok. Ay pul bermeseň edip bilemok. Oho diýdim bir. Şunça diýdim. Tamam. Men berip bereýin, eger berdi. Näme öýdi, näme hyzmat, nämeýmiş bu ýurdun? Ýokla onu sol. Ýokla o wagt Türkde de olam o haramzada da marda getip ýörler şu wagt bolyn. Şoň diýdim bir agzyn ýumduryp gaýtsana diýdim, o sakdym ýürege düşdi diýdim da, bilýärmi? Bir de diýdim aktivistler diýdim, ýoko berýärlermi, näme diýdim. Sen oňa da men İstanbul'a kabar giden kömegim degdi, bir giden aly bilmeýän pullary bardy Dubaydan bir işleşen adamlaryndan 20 oglan jaly edip öýüne ýatyrdy. Şol oglanlar soň Azerbaýjanyň bilen Türkmenistany uratdy, olaň videolaryny uratdy. Azerbaýjanyň ilçihanasyna bardy, o taýda Türkmenistanyň ilçihanasy bar. Ay karaçym bir giden işler boldy da şey dip bar, şol ýatan oglanlar sokulluk biz ýatyrsyna biziňine gider ýerimiz ýok diýip bilýärmi? Şol oglanlaryň gitmegine sebäp boldyk karaçym bir haýry işem etdik, onuň hiç elek onuň kömegim soramadym. Bu haramzada soň şonça diýdim nemeden soň bir ýagşylyk edip goýberdi diýsem, o ikisi bile oturup surata da düşdi ol ikisini men şoň ýanynda şu wagt diýip surata da düşüp uratdy, surata mende. Allah ya da ne gör. Allah ya. Surata düşüp bu sana etdim işini diýip aldy ya. Ol bara, ol gaty däl ol ne seret, on bara men ýadyma düşe Türkmenistanyň İstanbul konsullugyna bir gün pistoletli bardy ol. Bir gün pistoletli bardy. Aýdyp berdiler, helem sakladym. Helem sakladım diýdi. Ay diýdi, eger diýdi nerwe degseler diýdi, men diýdi atsak şolar diýdi o. Eşdilýärmi sesim? Alo.